Salam dostlar, Blender sapaklarymyzyň on dokuzynjysynda şu gün Share to Sphere gurallary bilen tanyşdyraryn. Onda näme, taýyn bolsak başlaýas. Birinji bilen bärden light bilen kamerany pozýan we light bilen kamerany pozanymdan soňra kubumy saýlaýan we scale edip belli bir derejede şuny kiçeldýän. Kiçeldenimden soňra G, Z diýip muny birazajyk ýokary süýşürýän. Üstüne golaýlaşdym. Ondan soňra kubumy saýlaýan we edit moda geçýän. Edit moda geçemden soň üçe basyp face moduna geçýän we şul face'imi saýlaýan. Şul face'imi saýlamdan soň G, Y diýip şuny Y-e tarap birazajyk uzaldýan. Uzaldýan. We şeýlelikde ine gurallarymyň içinden ine to share guralyny saýlaýan we şunuň ýalak gizmo çykýar. Aslynda share guraly bize nähili kömek edýär? Face'leri face'lerini köpeltmezden ýagny face'leri kesmezden, köpeltmezden bize öwrümleri döretmäge kömek edýär. Ony häzir görkezmek üçin size 7-ä basyp top view-a geçýän. 7-ä basyp top view-a geçenden soňra ine şu gizmonyň ine şularyň şu gizmonyň her bir çyzygy şul face-i belli bir tarapa öwürmäne kömek edýär. Häzir doly görkezen ýagdaýymdan soňra düşünersiňiz. Ine üstüne basyp saklaýan we belli bir derejede aýlaýan. Ine aýlamdan soň aşakdan share menýusy çykýar. Şu menýu men mysal üçin nol alty diýen enter etdim. We indi şu face-imi extrude edýän x-e tarap. X okunda extrude etdim birazajyk. Indi şul gizmony tutýan we aýlap başlaýan. Isleýän derejäme gelýänçä aýladym. Muny bärden meselem 2 6 edip bileris. We bärden häzir snapping açýan. Rotate scale hemmesinde saýla diýýän. We şundan soňra bärde ýene bir gezek extrude edýän we Y tarap diýýän. Indi onam şul face'imiziň deňine gelýänçä extrude etdim. Indi size görkezjek zadym näme? Biz share guralyny ulanamyzda, ine şun ýaly bärik loop cut goýberip, ol loop cut-am ine şuň deňine getirip, bärdenem üçe basyp face moduny saýlap, bärdenem extrude eden bloktany ine şu derejede dällänim, görşüňiz ýaly şun ýalak iki kesik dällänim bir kesigiň üsti bilen biz share guralyny ulanyp şul hereketi ýerine ýetirip bilýäris. Indi men bulary atmen etdim. Bärden W basýan. We şu üç tane face'imi saýlaýan. Hadi bu tarapdan saýlap başlaýyn. Şu üç face'imi saýladym we delete faces diýip şularyň üçüsini delete etdim. Bu face'lerem aýralyň. Has düşnükli bolar ýa size. Indi bärden auto merge açýan. Bire basandan soňra şul nokatlary G, Z diýip birleşdirip ugraýan. G, Z diýdim, munam birleşdirdim. G, Z diýdim, munam birleşdirdim. G, Z diýen, munam birleşdirýän. Bunu birazajyk V, Y diýip birazajyk oňa süýşüreliň deňleşer ýaly. Indi Age modunda kak şul 3 Age-i saýlaýan. Ctrl B basýan we birazajyk Bevel berdim. We ondan soňra bärden Custom saýlaýan we Presentem Cornic Moldings öwürýän. Ine dostlar, ine şun ýaly obýektleri ýasamyzda biz şeýr guralyny ulanýarys. Indi bularyň hemmesini saýladym. A basyp delete edýän vertexes diýýän. Indi shift A basýan danym bärden küb çagyrýan. Bu kübi näme üçin çagyrdym? Häzir size şu kübüň üsti bilen to share guralyny hem görkezip geçjek. Indi şu kubumyzy saýlanymyzdan soňra myşkamyzyň sag knopkasyny basýas we subdivide edýäs bir gezek. Indi bir gezek subdivide edenimizden soňra shift R bassak, şol ýaňky eden hereketimizi ýene-de täzeden gaýtalaýar. Aslynda shift R shortcutsy, ýagny gysga ýoly bize eden hereketimizi ikilenji şo bir hereketi biz uzak ýoldan etmän shift R bassak, şol şundan öňki eden hereketimizi ýene-de täzeden gaýtalamaga bize kömek edýär. Ine, o nähili, ondan başga-da shift R guralyny nähili ulanyp bilersiň, mysal üçin G X diýdim meselem. Şuny X-de belli bir derejede süýşürdim. Ýagny 2 metr 70 santim diýen ýalyk şuny şu wagt süýşürdim. Indi shift R bassam özi her gezek 2 metr 70 santimden awtomat süýşüp gidýär. Bulam size kiçiräjik maglumat bolsun. Indi to sphere guraly. To sphere guraly bize nämä kömek edýär? Bize şuny ýalak dörtburçluk elementlerimizi sfera ýagdaýyna getirmäne kömek edýär. Biz sferanyň özünem alybilýäs, ýöne käbir ýerlerde, mysal üçin şuny ýalak bir kubymyzy sfera ýagdaýyna getirmeli bolsa, ine bärden to sfera diýip şu guraly ulanybilýäs. Bu guraly nähili ulanmaly? Ine myşkamyzyň sag knopkasyna basyp saklaýas we myşkamyzy näçe çekdigimizçe Kub ýagdaýyndan sfera ýagdaýyna gelýär. Ine. Üns beren bolsaňyz, ine şuny ýalak ýagdaýda. Ine dostlar, Blender sapaklarymyzyň 19-njysy şulardan ybarat. Sapagymyzy halan bolsaňyz kanalymyza agza boluň, laýk basyň, kommentariýalar bilen bizi gollaň. Indiki wideolarda görüşýänçäk dostlar, sag boluň.